Adamlar meni gorkudiýarlar. Ay sen uruş gidip duran döwletde doglanmasaň näme etjek? Ay sen Ukrainada bolsaň näme etjek? Ay sen Izrailda bolsaň näme etjek? Ay sen o 41-45'da doglanmasaň näme etjek? Ay sen ölüp barýan bolsaň näme etjek? Burdan yer titreme bolan wagtda doglanmasaň näme etjek? Başga da ken. Her türlü fantaziyalar bilen meni gorkudiýarlar. Adamlar hemme wagtam ölüşlügem bar, hemme wagtam tebibet batçylygam bar, uruşlaram bar, dünýäniň parahat wagty ýok. Ýöne şoňa seretmezlen adamlar ösýä, adamlar köpelýä. Adamlar akly bilen şol zatlary ýeňmäni başardy. Tebibet batçylyga da çäre görýä, uruşa da çäre görýä. Öňüň alýa bolmasa bir hili urun tapyp şo uruşlary goýup bolsun edýär. Bizem hemme zady göze alyp öz bagtymyz üçin, öz gelejegimiz üçin göreşmeli. Ol aýany uruş edip duran döwletde ýaşan bolsaň näme etjek? Ana yer titrep duka aşağında galsaň näme etjek? Aýany maşyn ýansa içinde bolan bolsaň näme etjek? Ondan gurrun bolmaz adamlar. Bizim de aklymyzy ulanyp hemme da karşı durmaly. Şu ogry mı, korrupsioner mi, haramda adamy, şoňa da karşı durmaly. Prezident mi, kim bolsa şo bolsun. Ýurdun territoriýasynda. Her kim öz ýerini bilmeli. Her kim kanundan çykmaly däl. Her kimden kanuny talap etmeli. Adamlar şo kanuny keypine oýlap tapan ok. Şol haramlyklara, ýerwede adamlara karşı durmak üçin. Şolar ýurdy öz eline geçirmesin. Yurt bir adamın eline hiç wagt geçmesin diýip şo kanun diýip oýlanan kanun, konstitusiýa diýen zatlary adamlaryň oýlap tapan iňgow zatlar şol. Şonu iň esasanam Ýewropa ýurtlarynda oýlanyp tapylyp östürilen şo zat. Siýasat diýen zat. Şonuň üçin bizem şol adamlaryň oýlap tapan kanun, konstitusiýasynyň miwesini görmeli. Ey yok, arkada bolsa bolýar bizde. Biz bir adama tawin boljak, biz bir adama söýýäs, şo bize parahatçylyk berýär. Ol adamyň parahatçylygy şonuň isleginiň üstüne gurulan. Şol näme diýse etmeli, şol näme diýse ýerine ýetirmeli. Şo bök diýse bökýän, otur diýse oturýan, tur diýse turýan, ýat diýse ýatýan, gyýdyň getir zorlaýyn diýse ýertip berýän. Bolmanda ony gözüňe görtürip görkezip eden ok. Ýöne edýär şonu. Her türlü zorluklary, her türlü qadagançylyklary edýärler. Şonuň üçin biz aklymyzy ulanmaly. Sag bolun.